Türkmenistanda uruş veteranlaryna we uruşda wepat bolan eskerleriň ýanýoldaşlaryna sowgatlar gowşuryldy. Aşgabat şäher häkimliginiň mekan köşgünü 1941-1945-nji ýyllaryň beýik watançylyk uruşuny gazanylan ýeňşiň 81 ýyllygy münasibetli uruş veteranlaryna, şeýle uruşda wepat bolan eskerleriň ýanýoldaşlaryna Türkmenistanyň prezidentiniň adyndan pul sowgadyny hemde gymmat bahaly sowgatlaryň gowşurylyş dawarasy boldy. Dawaranyň öň sirasyny oňa gatnaşyjylar bu ýerde ýaýwanlandyrylan sergi bilen tanışdylar. Dawara Mert Oğullar adly aýdym hemde Magtum Uladyň nakym milli sazly drama teatrnyň artistlarynyň ýerine ýetirmegine Mert ýigitler gaýrat üçin dogulýar adly teatrlaşdyrylan edebi sazly kompozisiýa bilen açyldy. Dawara 1941-1945-nji ýyllaryň beýik watançylyk uruşuna gatnaşyjylaryň söwgeçlerde görkezen deňsiz taýsir gahrmançylygynyň, tylla zähmet çeken ak taşly eneleriň, nusgalyk edermenliginiň münasip hormatlanyrylýanlygyny alamatlanyrdy. Şeýle dawaralar ýurduň ähli welaýatlaryna hem şatlyk şowkun bilen geçirildi. Täzelikleriň ilkinji dinleýijisi bolmak üçin bize agza bolun. Habarlar, täsinlikler, videolar hemmesi bir ýerde Turkmenportaly biziň bilen galyň.